Türkmenistanda 26 martda parlament saýlawlary geçirilýär. Türkmen häkimetleri saýlaw участоklarynyň bezegi işleri we beýleki käbir çykdyjylar üçin büdjet işgärlerinden 40-70 manat aralygynda pul toplaýar. Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherine saýlaw участоklaryny taýýarlamak, saýlawçylary hasap almak işlerine badylgy berildi. Şeýle taýýarlyklaryň şäherlerine orta mekdepleriň mugallimleri saýlawçylaryň sanawyny taýýarlamak işlerine mejburi çekilýär. Türkmen kanunçylygyna görä saýlaw çykdyjylar Türkmenistanyň döwlet büdjetiniň serişdeleriniň hasabyna maliýeleşdirilmeli. Ýöne Türkmenbaş şäherine döwlet kärhanalarynyň işgärleri saýlaw bülletenleri we bedegleri üçin 40-70 manat aralygyna çykdyj etmeli bolýarlar. Galabertede öý dolandyryş edaralary we ýerli arçynlyklar saýlawlaryň dowamyna ulanylýan plakatlary hem öz serişdeleriniň hasabyna satyn almaly bolýarlar. Saýlawçylaryň sanawlaryny düzmek işlerine mektep mugallimleriniň mejburi çekilmegi okuwçylary berilýän bilimiň hiline oňoýsuz täsir edýär. Türkmenbaş şäherine 23 fevralda her mektepden 10 töwereg mugallim şäher saýlaw участоklaryna berkidildi diýip ýerli mugallimler aýdýarlar. Bilim terbiýeçilik işgärleri ila tarasyna saýlawlar barada maglumat bermek, saýlaw kagyldylaryny paýlamak şeýle-de saýlaw plakatlaryny asmak işlerine çekilýärler. Taýýarlyk işlerine gatnaşan mugallimler wagtdaýyn sapak okutmakdan boşadylýarlar. Ýöne geň ýeri saýlawlary taýýarlyk işlerine mejburi çekilýän mugallimleriň okutmaly sapaklary beýleki mugallimlere bölünip berilýär. Bir mugallim hime sapagyndan bilim berýär. Ýöne hime sapaklary surat mugallimining üstüne ýüklendi. Surat mugallimi himiýanyň ýeki formulasyny bilmeýär. Onuň okuwçylary garabulmakdan başga wezipesi ýok. Diýip Magarif işgärler Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Şeýle başlangyçlar şäherde döredilen saýlaw taýýarlyk toplarynyň ýol başlygyna ýerine ýetirilýär. Türkmenistanda 26 martda geçiriljek saýlawlarda mejlisiň 7-nji çağırylşynyň deputatlary, vilayet, etrap we şäher halk maslahatlarynyň 5-nji çağırylşynyň agdalary hemde geňeşleriň 9-njy çağırylşynyň agdalary saýlanar. Türkmenistanyň parlamenti 2 ýylda 2 palataly ulgama geçirildi. Ýöne ýanwar aýynda gaýtadan 2 palataly ulgama örildi. Işüdüne Türkmen parlamentiniň ygtyýarlyklary beýleki döwlet institutlaryna bolşýaly ören çäkli bolmagyna galýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenbaşda ýerli ýaşaýjylar bilen gurrundaş bolup ilatyň saýlawlardan we deputatlardan edýän tamasy bilen gyzyklandy. Deputatlar halkyň ýagdaýyna düşünýän, halkyň derdini parlamentde aýdyp bilýän erkin adamlar bolmaly diýip bir türkmenbaşly ýaşaýjy aýdýar. Bizde deputatlar şäherde agyz suwunyň kesilýändigini, az karitlarynyň gymmatlaýandygyny, işsizligi, dilekçileriň öýsüz adamlaryň köpelmegini ýa-da bular nädip ýok etmelidigini aýdyp görsünler. Ýekiji deputat şeýle meseleleri gowzap görsün, ýedi arkasy bilen ýok edýärler. Diýip türkmenbaşly ýaşaýjylar aýdýarlar. Ýerli ýaşaýjylar deputatlary ýurtda diňe maslahat zallaryny doldurmak üçin ýa-da döwlet ýolbaşçylaryny ýörüte atlar dakylaryny halkyň adyndan metbuatda çykyş etmek üçin bellenýän adamlar hasaplaýarlar. Halkyň derdini, halkyň aladasyny aýdyp bilýän adamlardan parlament dözmeli. Bizim parlamentimizde owadan geýnip el çarpmagy başarýan adamlar bolsa bolany san üçin diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Şeýle-de türkmenbaşly ýaşaýjylar köp saýlawlarda dalaş edýän deputatlar özleriniň tanamaýanlyklaryny aýdýarlar. Aslynda parlament saýlawlary dünýä jemgyýetçiligine görkezmek üçin gurulýan sahna. Bu oýunlar kime gerek? Diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýarlar.